Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Alkadamyň Balkan welaýatyna amala asyran iş tapanyň şäherlerine beren tasyry boýunça Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ýalňyz energetika toplumyna gödäşir edýän ornmatary Amanow Sewitde toplumyň düzümlerine degişli anyp barlayan gurulşyk meýdançylaryny aýlandy. Türkmenmasydaky Nevit'e gaýtadan işleýän zawodlar toplumynyň kenar toplaýjy, ýükleýjy Nevit kärhanasyna Nevit we Nevit önümleri goýulýan 3-nji gämi durulgasynyň gurulşygy batyl günlerde dowam edýär. Tassamada kesitlenşi ýaly bu gurulşyk şu ýylyň dowamyny ulanmagy berler. Munyň özi ýurdumyzda 2019-2025-nji ýyllarda durmuş ykdysadydan ösdürmek maksatnamasyna kesitlenen esasy wezipeleriň biridir. Erki döwürde Balkan welaýatynyň şäherlerine ýurdumyň ýalňyz energetika toplumyna degişli disgaýlaryň gurulşyklary batyl günlerde dowam edýär. Vice-premier gurulşygyň häzirki ýagdaýy, onuň depkinlerini ýokarlandyrmak boýunça edilýän tagallarlar bilen tanışlygyň dowamyna gurulşyk işleriniň hili onuň depkini bilen işgen gydyklandy. Ýurdumyň durly künjaklaryny bolşaýaly Günmatar Sewitde ýalňyz energetika toplumyna degişli birlikdäki taslamalar üstünlikli durmuşa geçirilýär. Munyň özi dünýäde ygtybaly hyzmata şöpün ikrar edilen Türkmenistany amala aşyrýan giň meşgul taslamalaryň durmuşa geçirilmegine dünýä ýurtlarynyň öňünde barja kompaniýalaryň uly gydyklanma bildirýänliklarynyň aýdyn sultamasydyr. Täze tehnologiýalary we döwrewap usullaryň ornaşdyrylmagyny esasy ugra dünýä Türkmenistany amala aşyrýan gurulşyklaryň ýokary hil derejesine laýyk gelmegine, şol sany senat we önümçilik maksatly toplumlaryň bina edilmegine döwlet derejesinde ähmiýet berilýär. Bu bolsa ýerine ýetirilýän işleriň bildirilýän talaplara laýyk gelmegine mühim orny eýleýär.